إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إن شاء الله تعالى بون خالج ثفامض نام الجامع لعبادة الله وحده umumi ibadet diýilen zadyň nämedigini we ibadet diýilen sözüniň näme düşünürçüni öwretýän risale. Bu risale näme diýip başlaýar? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu ve sellem ve baraka ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Qala şeyh el-imam Muhammed ibn Abdülvehhab rahimahullahu taala: "Fe in qila fema'l jami'u li'ibadetillahi wahde?" قلت طاعته بامتثال أوامره واجتناب نواهيه diye. Näme diýipdir rahimahullah bu risaletin näme bismillah bilen başlaýar. Ve alem jahanyň Rabbi bolan Allah Taala hamdlar edip Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun maşgalatyna Allah'dan näme alkışlar, dogalar, bereketler dilep näme diýär. Fe in qila eger senden sorulsa diye femel jami'u li ibadetillahi wahde. Allah Teala näme ibadet etmeklik bäbini jemleýän zat näme? Allah Teala ibadet etmeklik diýilýän zat näme diýilip sorulsa näme diýmeli? Qultu aýtdy. Taatuhu bimtisali awamirihi we ijtinabi nawahihi. Allah ibadet etmek diýilende şey diýip düşünýär. O taat etmek bimtisali awamirihi buyuran zatlaryny edip. Taatuhu boyun bolmak. Allah ibadet etmeklik näme? Taatuhu Allah boyun bolmak diýär. Allah ibadet etmek oňa boyun bolmak. Yani oňa boyun bolmaklyk näde düşünmeli? Bimtisali awamirihi buyuran zatlaryny etmeklik bilen wejtinabi nawahihi we gaýtaran zatlaryndan gaýtmaklyk bilen. Ana şol Allah ibadet etmeklik. Kimde kim inni özü Allah ibadet etýämi ýa-da ibadet edenak şonu biljek bolsa iki zat etmeleken. Allah'ın buyruklaryny etýämi we gaýtaran zatlaryndan gaýtýämi? Allah'ın buyurýan zatlaryny etmedik we etmeýän bolsa we gaýtarýan zatdan gaýtmaýan bolsa, näme? Ol näçe özüni Allah ibadet etýändir näçede? Ol Allah ibadet etýän saýylmaýar. Indi näme eken Allah ibadet etmeklik? Taatuhu Allah boyun bolmaklyk eken buyuran zatlaryny edip we gaýtaran zatlaryndan näme? Gaýdyp. Indi bunu açıklaýa näme diýär? فإن الله سبحانه وتعالى خلق الجن والإنس لعبادته. Aslı Allah Teala näme jinleri we insanları yaradanna näme maksat bilen yaratdy diye liibadetihi. Özüne boyun etmeklik üçin, özüne ibadet ettirmeklik üçin yaratdy diye. Ana birinji biziň näme bilmeli wajibimiz. Yani bizi Allah yaradanna näme üçin yaradypdyr? Bizi Allah yaradanna yekece bir sebäp, yekece bir maksat, yekece bir hikmet üçin yaradypdyr. Olam nämeken liibadetihi. Bir özüne gulluk ettirmek, bir özüne boyun etmek, bir özüne ibadet ettirmeklik üçin yaradypdyr. Nerden wa delili? Nerden Allah bu zady? Zariyat surasının 56-njy ayetinde näme diýär Allah Taala? "Ve ma halaqtul jinna vel insa illa liya'budun." Men yaratmadım jinleri we insanları diye megerem näme özüme ibadet ettirmeklik üçin. Yani men jinleri we insanlar diňe özüme ibadet ettirmeklik üçin yarattım, ondan başga näme maksatlar üçin yaratmadım diye. Bu ayetde näme jinler insanlardan birinji geldi, täwesen hakykatdan hem jinler näme insanlardan birinji näme ýaşak geçen zatlar, birinji halk edilen zatlar. Bel innehu subhanahu halaqal malaikata aydan li ibadatihi. Ve hatta näme Allah Teala periştelerem özüne näme ibadet ettirmeklik üçin yaratdy. Bulam näme Enbiya surasının 19-20 ayetinde näme diýär? "Ve min indehu la yestekbiruna an ibadetihi ve la yestahsirun." Ve hatta min indehu Allah'ın ýanyndaky periştelerem näme? La yestekbirun. Ulumsuzlyk etmeýärler Allah ibadet etmeklige ve la yestahsirun. Yusabbihuna al-leyla wen-nahara la yefturun. Hatta näme tesbih sanap, zikr sanayalar diye. El-leyle ven-nahar, gece ve nizimen la yefturun ol ibadetten kesilmeyen. Hatta periştelerim näme
Gice günlü la yefturun hiç kesilmen dine ibadet etýän ekenler. Ve näme Allah ibadet etmeklige hiç ulumsuluk edip hiç ibadet etmeklikden näme saklanmayan ekenler. Vel ibadetu mahhudatun min et-ta'abbuti ve huwa et-tedellul. Inne beden näme öwretjek bolýar? Ibadetin dil taýdan we din taýdan düşündürüşü näme? Ibadetin dil taýdan manysy näme? Peselmek manisyny berýär. Vel ibadetu mahhudatun min et-ta'abbut. Asly ibadet sözi ta'abbut sözünden alınıp çıkan ýer. Ta'abbut sözünün manysy näme? Et-tedellul. Peselmek, har, zelil bolmak, ecizlemek, şu sözlerden alıp çıkılan. Hatta Araplar näme? Gatı adamlan ken yöremöklüğünden täsirlenip näme? Tep-tekiz bolan ýolu da näme? Tariqun muabbet diýerler. Käbir ýol bar tep-tekiz. Ul tekerli adam ýörap dur, onu kiçi tekerli adam ýörap dur, satanlak maşinelere ýörap dur, pes maşinelere ýörap dur. Adamlar gatnap şeýle peselli şoň üstünde ýörejek bir hiç zady näme üstünden ýöremekliginden näme? Päs gelçilik gorkodan okşa ýol. Şoň alyk näme tep-tekiz durs gow ýollara näme diýär Araplar? Tariqun muabbet diýär. Şunuňmy? Şeýle bir näme ýöremekligi bir rahat näme laýyk ýol diýdiler. Yani iza zelleletul aqdam. Haçan näme adamlar ýörep tep-tekiz etseler ýeri ana şo näme ýere tariqun muabbet. Näme pes gow ýol diýerler. Ibadetin din taýdan manysy näme şu dil taýdan bir näme manisyny alan. Ve emma fi's şer'a emma dinne ibadet diýmek näme fa'arrafaha al-ulama ta'arifa kesira. Ulamalar näme hepsi bir tüýsek düşünürdi diýär. Ýa-ni emma hemmesiniň hem näme jemi bir zada iterýär. Birinji ta'rif näme olam İbnül Qayyim rahimehullah ta'rif etýär. Ibadet diýmeklik näme enneha gayetul hubbi ma'a gayetiz zulli. Ibadet näme diýilenne aňyr başy söýüp aňyr başy näme peselmek diýdi Allah'ın öňünde. Kimde kim aňyr başy näme Allah'y söýüp aňyr başy onuň öňünde peseli bilse ana şol Allah ibadet etdigi diýär. Haçanna näme insan Allah Taala näme iň soňky söýgü derejesine ýetip bilse söýüp we iň soňky derejede näme Allah oňuna peseli bilse ol hiç gaçan söýen zadynyň garşysyna çykyp bilmeýär we söýen zadynyň söýmedik zadyny näme edip bilmeýär. Ve näme hiç gaçan onuň näme bir buyuran zadyny gaýtaryp onuň oňuna näme gedemlik edip tekebbirlenip bilmeýär. Näme buyursa etýär, nämeden gaýtarsa da gaýtýar. Şoňa İbnül Qayyim rahimehullah näme diýdi? Gayetul hubbi ma gayetuz zulli. İkisi bilelikde bolmaly. Haçan sen näme aňyr başy söýüp, aňyr başy peseli bilseň şol näme Allah ibadet etdiň bolýar. Şoň şu näme Allahdan başga hiç kimiň öňünde söýgüň aňyr başyny o peselmekliň aňyr başyny näme bermeklik bolmaýar. Ve nuniyye diýen kitaba İbnül Qayyim rahimehullah en-nuniyye diýen kitaby. Şonda näme diýär? Ve ibadetur rahmani gayetu hubbihi ma'a zulli abidihi huma qutbani diýär. Näme Rahmana ibadet etmeklik näme bilen bolýar diýär? Gayetu hubbihi. Onu aňyr başy söýüp, şo sanyna bilelikde söýgü bilen bilelikde näme ma'a zulli abidihi ona ibadet etýän aňyr derejede näme peselip başarmaly. Huma qutbani. Şu iki şerti diýär ibadetin. Biri ödün näme Allah Taala gul saýan bolsa, Allah ibadet etýän saýjak bolsa, hukmani sortu şu iki şerti bolmaly diýär. Aňyr başy söýgü we aňyr başy näme peselip başarmaly adam. Tayyib. Fela budda min el-cem'i beynel amrayn. Hukmani suratda näme söýgü bilen näme peselmeklik bile bolmaly. Femen ahabba şey'en we lem yuzullu lehu lem yekun zalika ibadeten lehu diýär. Näme ikisi bile bolmalydyk sebäp diýsen diýär birini söýüp oň öňünde peseli bilmese oňa ibadet etýär saýyp bilmeýär. Şunuňmy? Yani ibadet bolunjak bolsa söýgü bilen näme peselmek bile bolmaly. Misal üçin ya yuhibbul insanu zawjatahu ve yuhibbu awlada. Yani bir insan ya aýalyny söýýär diýär. Çağalaryny söýýär diýär. Ýöne aýalynyň çağalaryny oňuna has edil bolup peselenär. Şoň üçin näme aýalyny çağagyny söýmekligi näme ibadet diýilmeýär. Şunuňmy? Yani ibadet boljak bolsa bilelikde aňyr başy söýgü bilen aňyr başy näme peselip başarmaklyk gerek. Lakinnahu fa hubbu az-zawji li zawjatihi wa hubbihi li awladihi wa hubbu al-waladi li abawayhi wa aqaribihi la yusamma ibadatan.
Şonun üçin ya bir anama erkek ayalını söýse, ya näme çağalaryny söýse, ya bir çağa enetalaryny, garnaşlaryny söýse, o söýge ibadet diýilmeýär. Yani näme üçin? Desem onun bilen bile peselmek har zelil bolmakluk ýok, düşündiňmi? Ola ya näme benne bilen bennen arasyndaky bolmaly söýge ol. Ve kelâlike men zelle li şeyin. Ve edil şoňalan bir ýeriniň öňünde peselse, we lem yuhibbuhu, ýene söýmese, on kom näme ibadet hasaplanylmaýar. Şoň üçin näme köp adamlar käbir zalim adamyň onu peselýärler. Har zelil bolýarlar. Ýöne peselseler ýigrenýärler onu. Ýöne näme zulmundan gorkup, onun zalimliginden, güýjünden çekinip peselýärler. Olaňam näme peselmegine ibadet diýilmeýär sebäpden söýgü ýok. Misal üçin kemen zelle li cebbarin minel cebabira. Bir cebbar, bir zalim adamyň öňünde peselse, ew li zalimin minel zalama, ya bir näme bir erbe zulüm etýän adamyň öňünde peselse, lakinnehu la yuhibbuhu, ýöne oň näme peselmekligi, söýmekligi için alanar. Gorkan üçin, zulmünden çekinen üçin peselýär. Fehâzâ leyse ibadet. Bu peselmeklige de ibadet diýilmeýär. Onda näme ibadet diýilýär? Innemel ibadetu ma cema'at beynel emrayn. Ibadet şu iki zady cemlän zady ibadet diýilýär. Düşündiňizmi? Olam näme bolmaly? Gayetul hub ma'a gayetiz zul bolmaly. Yani aňyr başy söýüp, aňyr başy peselip başarmaly. Şu zat näme? Allah'ın hakyna edilmeli. Inne biri bir adamyny aňyr başy söýüp, öňünde aňyr başy peselse, eýem sen şoňa ibadet etdiň bolýar. Eýem şirke düşdüň bolýar. Şunun şu derejedäki edilen söýgü, we şu derejedäki näme söýgü bilen bile peselmeklik bir Allah'ın hakyna edilmeli. Allah'dan gayra edilmeli. Ve hâzâ lâ yekûnu illâ lillahi subhanahu ve teâlâ. Bu derejedäki söýgü bilen peselmeklik adyna Allah'ın hakyna edilýär we Allah'dan başga hiç kime etmeklik bolmaýar. Ve lâ budda en tadura aleyhima aflâkul ibadeti bi jemî'i enwâ'iha ve lihâzâ qâl. Şoň üçin hemme ibadet diýilýän zat näme? Şu iki zady içine almaly. Şunu namaza koýarsa, şu namazdan näme? Allah söýgü, Allah'ın aňyr başy söýenim üçin we Allah'ın öňünde peselip oňa boyun bolan üçin okuyan nimet. Şunmy? Ayalam örtünýär, hijab geýär. Şu hijab geýmeklik ibadet, örtünmek ibadet dämi? Şulam şunu edenne, şu ibadeti şu söýgü bilen peselmeklik için almaly. Men örtünýän, hijab geýär näme üçin? Allah'ım söýüp we oňa boyun bolup peselip başaranym üçin. Bir nämet ýa, agyz bekleýär. Agyz beklänne de näme etmeli? Men şu agyz beklemeklige iterýän zat näme? Allah'ını men Allah bolan söýgüim we oňa boyun bolup onuň öňünde näme peselmekligim diýmeli. Yani hemme ibadet diýilýän zatda şu iki zat bolmaly. Emma sen bu ibadeti etýän, ýigrenip etýän, zorlap etýän, biriniň zarbyna, iýgenjine çydamaly etýän. Ýa o ibadetin ibadet däl, sana näme zulüm bolýar, ýa sana näme günahkarçylyk getirýär. Ýok, şoň üçin her bir ibadet edende şu ibadeti näme Allah'ını söýenim üçin, we şu ibadeti söýüp we Allah näme peselenim üçin şoňa boyun bolan üçin etmeli. Şoň üçin we aleyhima falakul ibadeti dairun. Şoň şu näme ibadet diýilýän adam şu iki zadyň üstünde aýlanýar diýär. Yani alal aslayn el-hubb we zul. Yani ibadet diýilýän adam iki aslyň, iki esasyň üstünde durýar diýär. Olam näme söýgü bilen peselmeklik, boyun bolmaklyk. Fe insan يقتصر على الحب والذل من غير أن يفعل ما أمر الله به وأن يترك ما نهى الله عنه لا يعتبر عابدا لله. إن بر إنسان يدنا نام من سيان وبثليان دي مكلك كل نام شاكلين يدي. بسيان من الله سيان ومن الله أن نام أذن بثايان ديوم دي. Näme min gayri en yef'ale ma amara Allah. Allah'ın buyuran zatlarından eden diye. Ve Allah'ın näme ve en yetruka ma nahallahu anhu. Ve Allah'ın gaytaran zatlarından gaydan diye. Bul Allah ibadet etýän adam sayılmaýar. Şunun bunun kıdına boş görürüm, ödünü aldı. Bunun näme arzu hiyal. La yu'tabaru abiden lillah. Bu adam näme Allah ibadet edilýän sayılmaýar. Şunun. Şoň üçin kimden soraýyn? Allah'ın söýýän mi diýsen näme diýär? Men Allah'ın söýýänni. Allah'ın öz öňünde özüňi pes saýan mı diýsen, o pes saýanni. Ondan buyruklarla gaýtargylar bäbine girýän bolyn, üstünden ulýadan arlykka gitdi. Bul diňe şeytana özüni Allah'a. Şunmy? Diňe men Allah'ın söýýän we onuň öňünde özümiň näme pesligini bilýän diýmeklik bolan o, ýetene. Sen hakykatda şunyň diýýän bolsaň näme etmeli?
hökmani surata şu söýgü bilen men Allah'ın öňünde ödümi peselýän diýmekliň näme itermeli? Buyurýan zatlaryň etmekligi we gaýtarýan zatlaryň näme gaýtmaklygy. Makabir näme diýär? Ýok. Şertler şu iki näme söýgü bilen peselmeklik seni Allah'ın buyuranlaryny etmekligi ýa-da näme gaýtaranlaryny gaýtmaklygy itermekligi şertler diýär. Şo zat bolmasada söýüp näme we pes näme bolup bilýär diýär. Bu ýalan gurrun. Hatta äri aýalyny söýse näme şu äriň aýalynyň diýen zatlaryny etýär. Söýen üçin, şunumy? Söýgü diýilýän zat hökmani suratda näme sen şu söýýänlaryň yaranmaklygy itermeli. فغاية الحب مع غاية الذل يقتضيان امتثال أوامر الله سبحانه وتعالى واجتناب نواهيه. Nämişin ol adam ibadet eden sayılmaya dedik Allah. Sebäp diýsen näme biz her bir zatyň hakykatyny bilýär. Näme musulmanlarda akıl var alhamdulillah. Allah Taala bize akıl berdi. Haçanla näme bir zat aňyr başy söýülüp şonuň öňünde öýdüň aňyr başy derejede pes edebilsen şu iki zat hükmani suratda senden talep etýär diye yaqtadiyani diýdik şo. Talep etýär senden näme imtisal awamirihi. Şo söýüp özüň öňünde pes saýy bilen zadyň näme buyuran zatlaryny edip we istinabi nawahi we gaýtaran zatlaryny gaýtmaklygyny talep etýär. Haçanla sende şu iki zat bar bolsa diye ana sende şu iki zat hakykatdan baraken niýetdir. Şunuňmy? Emma söýgü we menden söýüp we men näme ödümüň pesliginem boyun alýanlybam. Buyurany etmesen, gaýtaran gaýtmasan, sendiňe dawa gär diýär. Ödüňi allayan, arzu hyýalla gedýän diýär. Emma bir adam näme hakykatdan görýär, Allaň diýen zatlaryny etýär, gaýtaran zatlaryny gaýtýar. Eýýän biz bilýäs bu adamda näme çynnanam Allah söýgüsi bar, we çynnanam Allah Taala näme boyun bolmaklygy, onuň öňünde näme peselmekligi bar diýär. Şonuň üçin näme diýär? Fagayatul hubbi ma'a gayatuz zul. Haçanna bir adamda Allah'ın söýmek bilen onuň öňünde peselmeklik bile jemlense diye şu iki zat näme hükmani suratda ondan talep etýär diye we onu iterýär diye we onuň etmekligine sebäp bolýar diye Allah'ın buyuran zatlaryny we näme Allah'ın gaýtaran zatlarynyň gaýtmaklygyny diye. Ve bihâzâ tetehaqqaqul ibâde diye. Şunuňmy? We şu iki zat bilen niye ibadetin hakykati ýüze çykýar diye. Şunuňmy? İbadet näme amala aşýar. İbadet diýilýän zat amala aşyrjak bolsa näme etmeli? Hükmani suratda şu söýýän we onuň öňünde özümiň pesligimi boyun alýan Allah'ın buyuran zadyny etmeklik bilen we näme gaýtaran zadyny gaýtmaklyk bilen ana seniň näme gullugyň we seniň hakykatdan ibadet etýändiň näme amala aşýar we näme ýüze çykýar. Emma ondan merde bolunok. Bu näme aňyr başy söýüp we näme aňyr başy söýgü we peslik bolmalydy Allah'ın öňünde. Aňyr başy söýüp we pesel bilmelidy. Bu ibadetin näme İbnül Kayyim'in düşünür. Ena İbn Teymiyye rahimehullah näme diýip düşünür ya. Ve arrafaha Şeyhül İslam İbn Teymiyye rahimehullah bi ta'rifin şamilin dakik. Yani İbn Teymiyye näme İbnül Kayyim'in has näme tahkik we näme has giňişlerini açıkladı ibadeti. Olam näme diýip açıkladı? العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة كل ذلك عبادة نيدي. ابن تيمية نام ديدي ibadet diýilýän zat jinsat diýdi. Bizde jinsatlar bar, dogry-da? Ibadet diýilýän zat bir jinsat diýdi. Şu jinsat näme zatlar içine jemletdi? Islenlik bir sözü, Allah'ın söýýänligini bilsen. Ve islenlik bir amali, Allah'ın söýýänligini bilsen. Ve islenlik bir näme anancı Allah'ın söýýänligini bilsen diye şu zatlaryň hemmesi ibadet diýär. Şunuňmy? Allah'ın islenlik bir söýen amali, Allah'ın islenlik bir söýen sözü ve Allah'ın islenlik bir näme anancı yani gullarynyň şu anançlary kalbynda götermekligi isleýär Allah. Söýýär. Şu zatlaryň hemmesini etmeklik näme ibadet. Şunuňmy? Şu näme içki dünýäň bilen edilmeli bolsun, daşky dünýäň bilen edilmesin. Tapaw diýär. Allah Taala içinde de näme yüreğinde de bir musulmany ýigrenç saklama diýär. Allah Taala bir musulman gulunyň näme yüreğinde öz musulman doganyny ýigrenç saklamagyny isläňär. Sen şunu etmekliň hem ibadet. Bir köçede hatta bir adama, hatta bir insana, hatta bir haýwana eziyet berjek. Bir çüý tikeni aýyrmaklyň hem Allah söýýär. Şunu aýyrsaň hem ibadet.
Düşündünmi? Şoň şu näme diýär Ibn Teymiyye rahimahullah? El-ibadatu ismun jami'un. Ibadet diýilýän zat şeýle bir jynfat diýe, öz içine jemleýän at diýe. Näme? Ibadet şu zatlar içine jemleýär. Li kulli ma yuhibbuhullahu we yarda. Näme islenlik amallardan, islenlik sözlerden, içiň bilen edilsin, daşyň bilen edilsin. Şonuň Allah Taalanyň, şo zatlar Allah'ın söýýänligini we näme şo zatlary, şo zatlaryň edilmekligine, diýilmekligine, Allah'ın razy bolýanlygyny bilseň, ana şo zatlaryň hemmesi ibadet diýilýär. Yani hemme gowluklary etmekligi Allah söýýär. Şoň şu islenlik bir zada. Gow diýilýär, şonu etmeklik niyet etsen Allah üçin etsen. Ana şol ibadet. Allah Teala her bir erwet zatlardan gaýtmaklygyny söýýärmi gullaryň? Söýýär. Şoň şu erwet zatlardan gaýtmaklygy ibadet. Şoň şu ibadet şunu oglanlar. Ibadet diýilýär zat. Näme diýdi ýani? Bimtisali awamirihi we ijtinabi nawahihi diýdi. Ibadet diýilýär. Ýara Allah'ın buyuran zatlaryny etmeklik bilen bolýar. Ya da Allah'ın näme gaýtaran zatlarynyň gaýtmaklyk bilen bolýar. We näme köplenjem şu ikisi jemlenmeli. Bir musulman hukmani surata buyurulan adam etýän bolmaly we gaýtarylan zatdan gaýtýän bolmaly. Ýöne näme? Niyet etmeli. Men şu zady edemde, men şu zady iterýän zat näme? Meniň gullugum. Allah Taalanyň söýýänligim, Allah Taalanyň öňünde ödümüň näme? Pesligimi bilýänligim, onuň meniň hökümdarlygym diýip näme? Onuň maňa höküm etýän Allahdygy diýip näme? Boyun etmeli. Ödüň näme? Boyun almaly. Şoň üçin käbir adamlar näme diýip düşünýär? Diňe edilýän zatlar, buyurulýan zatlar etmeklik ibadetdir öýtýär. Namaz okumak, agyz beklemek. Yok, edil şoňalyk gaýtarylan zatlardan gaýtmaklygy ibadet. Misal üçin, Allah Taala şirk haram etdimi? Şirk haram etdi. Biz şirk etýäsmi? Alhamdulillah edemi. Indi bir zada düşünelim oglanlar. 12 ýaşda adam ulluk ýaşyna etdi, dogry dämi? Bir adam 12 ýaşynda şirkin nämedigini taşlan bolsa, ödem 100 ýaşan bolsa, 100 bilen 12 arasynda näçe ýyl bar? Ha? 88 ýyl bar. Şu adam näme? 88 ýylyň her ýylyna, aýyna, hepdesine, günne, sagatyna, sekundyna şu şirkden Allah üçin gaýtdyň dämi? Kesilmän sana sogap ýazyp durulýar. Kesilmän sogap ýazylyp durýar sana. Misal üçin bir adam 20-30 ýaşyna çyn araq içipdir. Soň näme? Bir musulman dogan sebäp bolupdyr, aragyň haramdygyny aýdypdyr. 30 ýaşyndan näme? Allah üçin aragyň haramdygyny bilip taşlady. 100 ýaşyndan 30 bilen 70 ýaşyň arasynda näçe ýyl bar? 100 arasynda 70 ýyl bar. Şol diňe taşlan mamendinle sogap ýazylýar diýip düşünmeliler. Taşlan mamendinlen ölüýünçe etmesizligine Allah Taalanyň buyrugy bolan üçin taşlatdymy? Şu 70 ýylynyň 1 sekundy kesilmän şoňa näme? Sogap ýazylyp durýar. Allah Taalanyň rahmeti näme? Giň. Şoň şu näme? Allah'ın söýen zatlaryny etmeklik we Allah'ın şo sanyny söýmedik zatlaryndan gaýtmaklygy näme? Ibadet bolýar. Soň kullu zalika ibadet. Yani näme? Allah'ın hemme söýen zatlaryny etmeklik we hemme halamadyk zatlaryny gaýtmaklyk näme? Ibadet. Aslında şu babatda näme? Rahimahullah ýazan kitabama olam ubudiyye diýär. Gulluk etmeklik diýen kitabı, ubudiyye diýen adynlar. Son. فإذا قيل والشيخ هنا يقول نامد يعني فإن قيل يعني لو سئلت فإن قيل ديدا فما يعني ما الجامع لعبادة الله وحده يعني عبادت diýmeklik näme şonu düşünür diýip senden näme sana diýilse diýdi yani لو سئلت diýdi yani senden bir sorarsa diýdi. Yani ma huwa at-ta'rif al-jami' li ibadatillahi bi ikhtisar. Yani qysgaça Allah ibadet etmeklik näme? Şonu düşünür diýip senden sorady diýär. Düşündiňmi? Şonu näme qysgaça jogaby fa innaka taqul näme şey diýip jogap berersiň, şey diýip sorag berene ta'atuhu bimtisali awamirihi we ijtinabi nawahihi. Yani qysgaça Allah ibadet etmeklik şu zat diýdi. Allah'ın buyuran zatlaryny edip we gaýtaran zatlaryny gaýdyp oňa boyun bolmak diýdi. Düşündiňmi? Enne, bu kadar düşünülmez. İbadet diýilýände de düşünülmez. Düşünükden ibadet näme? İbadet diýilýände hemme gowluk edip hemme yamanlykdan gaýtmak. Türkmençe de gysga çaýda aýly. İbnül Kayyim näme diýdi? Aňyr wasy söýüp peselip başarmak diýdi Allah'ın. Ve haçanna bir adamyň kalbyna Allah bolu, Allah tarapyndan aňyr was Allah'syn aňyr wasy söýüp, aňyr wasy peselip bilse biz näme
aklymyza sygdyryp bilmeýäs şol adamynyň näme buyuran zatlaryny näme etmesizligine ya gaýtaran zatlaryny näme gaýtmasızlygyna. Haçanda bir adamyň kalbyna aňar başy söýü bilen pesenmelik jemlense şu iki zat şonu hökman itermeli. Näme buyuran zatlaryny etmeklige we gaýtaran zatlaryndan gaýtmaklygy. Ibn Taymiyye rahimehullah açyklan näme diýe tarifinde ibadet açyklarna yani Allah'ın hemme söýen amallary sözleri baryny etmeklik ibadet diýil. Özülümüzde de gıyıskaçı aydamızda näme hemme gowdy bilen zady etmeklik ibadet we hemme erwet görülen zatlardan gaýtmaklygy näme ibadet. Şey diýsek näme Muhammed ibn Abdul Wahhab'ın düşünür şu boli. Olam taatuhu näme bimtisali awamirihi we ijtinabi nawahihi. Allah buyuran zatlar, gowwaran zatlar näme? Gowwaran zatlary. We bir gaýtaran zatlar näme? Erwet gören zatlar. Şoň üçin hemme Allah buyuran zadyny, söýen zadyny etmek ibadet. Hemme Allah näme gaýtaran erwet gören zadyny gaýtmaklygy näme ibadet. Inne fe in qila fema anwa'ul ibadatu allati la tasluhu illa lillahi ta'ala. Inne senden sorulsa diye diňe Allah hakynda edilmeli ibadetlaryň görnüşleri näme diýilse näme diýe. Näme diýip jogap berjek diýe. Fema anwa'ul ibada allati la tasluhu illa lillah. Diňe Allah edilmeli. Allahdan başgan hakynda näme edilip bolmayan ibadetler näme diýilse näme? Qulta min anwa'iha ad-du'a. Aýdarsyň diýe, ýani ibadetlaryň iň esasy, iň uly görnüşi doga dileg diýersiň diýe. Şunumy? Enne açıklaýar. Al-ibadatu anwa'un kesiratun. Şeyh Fawzan açıklaýar. Yani ibadet diýilýän aslında näme? Bir kısana kılattır. Aslında ibadet diýilýän gatken zat eken. Olam näme? Yankı diýen sözümde çykdy. Hemme gowlugy sanajak bolsam, we hemme erbetligi sanajak bolsam, o kän zat bolýar, sana gutorup bolanok. Şoň üçin al-ibadatu anwa'un kesira diýe. Ibadetin kän görnüşi bar diýe. Kema qala Şeyhul İslam. Al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah ve yardah min al-aqwali wal-a'mal adh-dhahirati wal-batina. Şeyhul İslam näme diýdi? Ibadet diýilýän Allah'ın hemme söýen amallaryny, hemme söýen sözlerini, içki dünýä bilen edilýän gowluklaryň hemmesini, we daşlyk dünýä bilen, agzalaryň bilen edilmeli zatlaryň hemmesini içine alýan bir söz diýdi. Bul kändir. Fetekunu zahiratan alal jawarih. Inne ibadetlaryň käbir näme? Sen agzalaryňda edilýär. Daşky dünýäňde edilýär. Zahira äşkar bolýar senin agzalaryňda. El bilen, ayak bilen, dil bilen edilýän ibadetler bar. Mysal üçin kes-salat, namaz okumak, was-siyam, agz beklemek, vel-cihad, Allah'ın yoluna cihad etmek, vel-emru bil-ma'ruf, adamlara gowza döwretmek, öwüt ünne vermek, vel-nehyu anil munkar, erwetlerden bet, munkar, fahişe zatlardan adamlar gaýtarmak, ve-silatul arham, dogan garnaşlaryny saklamak. Ve başga da şular ýalyk, näme beden bilen edilýän ibadetlaryň hemmesi. Yani ibadet diýilýän zatlar näme hukmany suratda. Sen bedeninde edilmeli görnüşler bar, käbir ibadetler sen näme kalbyňda edilmeli. Käbir ibadetler sen malyň üstünden edilmeli. Şoň üçin näme ibadetin görnüşleri kän idi. Şolaň bir görnüşi näme sen beden üstünden edilmeli ibadetler oňa da ýankyları mysal berdi. Ve hadihi ibadatun zahira. Äşkar sen näme bedeninde iş yüzünde görülýän ibadetler dedi. Wal ibadat al-batina tekunu fil qalb. Emma içki dünýä bilen edilýän ibadetler diýmezde näme göreňi tutýas? Yani yürek bilen edilmeli ibadetler. Yani yüreğin etmeli amallary. Elin, ayağın, dilin bilen edip bilen ağın. Kalp bilen etmeli bilen. Olam el-havf. Korku diýilýän zat. Sen näme yüreğinde Allah'dan korku bolmaly. Vel-haşye, peselmeklik bolmaly. Özüň Allah'ın öňünde pes saýmaly. Vel-ragba, Allah Teala'ny näme sen islemeli. Allah Teala'ny sen söýmeli. Oňa ýakynlaşak bolmaly. Vel-rahba, we näme Allah'ın azabyndan, dowzahyndan gorkmaly. Vel-mahabba, we söýmeklik. Ve-tevekkül, tevekkül etmek, dayanmak. Vel-inabe, tövbe edip näme tagatlara berip Allah dolanmaklyk. Hadihi kulluha ibadatun qalbiyya, la ya'lamuha illallah. Yan qadagdan hemmesi näme yürekde edilýän amallar. Inde kim yüreginden etýär? Kimin yüreğinde bu ibadetler bar? Kimin yüreğinde bu ibadetler yok? Bundan Allah bilýär. Biz bu zatlaryny bilibelemiz. Yürekde edilýän ibadetlere biz goşulyp bilemiz. Emma daşky dünýäsinde bedenle edilýän ibadetine biz seredi bilýäs, namaz okumaýmyz, sen bir namaz diýär. Emma biriniň yüreğine girip sen Allah'ın söýen ok biz diýip bilmeýär. Düşündiňmi? Ýöne amalynyň üstünde bilýär. Düşündiňmi? Yani sen Allah'ın söýýän bolsaň buyuran zatlaryny ederdiň.
Sen Allah'ın söyýänmesen gaýtaran zatlaryň gaýdardın. Emma buyuran zadyny edeňe, gaýtaran zadyny gaýdaňa onu sen Allah'ın söyýän ok diýilýär. Düşündiňmi? Emma şuňalyk amal görmesek gönümül sen Allah'ın söyýän ok diýilmeýär. Tayyip, ve minha ma huwa alal lisan. Ve kâr ibadatlar râme dille edilmeli görnüşleri. Olam zikrullah. Allah'ın umum Allah'ını yad etmek. La ilahe illallah diýmek. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Dille diýmeli bu zatları. Subhanallah. Et-tesbih dedi subhanallah diýmek. Ve tehlil dedi la havle ve et-tehlil la ilahe illallah. Tehlil şu. La ilahe illallah'ın gıyf kaldıdan et-tehlil. Havqala wal fanama la havle ve la kuvvete illa billah havqala diýerler. Hayyalatayn diýerler. Hayyalas-salah, hayyalal-felah diýerler. Ona hayyalatayn diýerler. Et-tehlil diýdi la ilahe illallah diýmek. Ve tahmid yani elhamdülillah diýmek. Ve da'wa ila Allah, da'wat etmek. Wagaz nasihat işlerini geçirmek. Hutbe etmek, ders geçirmek. Bu zatlaryň hemme dille edilýän ibadatlar. Vel emru bil ma'ruf ve nehy anil munkar. Dil sünnen emr ma'ruf etmek, gowdatlary öwretmek. Dil sünnen adamlar erbasatyn gaýtarmaklyk we ta'limul ilmin nafi'. Peýda ilmi öwretmek adamlara. Bu zatlaryň hemmesi ibadat, görýärmi? Şu zatlaryň hemmesi ibadat eken. Son, enne näme diňe Allah'ın hakyna edilmeli ibadatlaryň görnüşi näme diýilse, näme diýip jogap berdiýdi? Min anwa'iha ad-du'a diýdi. Yani ibadatın näme görnüşlerken en ulu görnüşi doga dile etmek diýdi. Indi bunu alýas. Anwa'ul ibadati kesiratun. Yani doga näme ibadatın görnüşlerken ýöne a'zamuha, ýöne en ulu görnüşi näme ibadatın doga dile etmeklik. Qala Allahu Teala qissanyňda çağırmak, doga dile etmeklik. Allah Teala näme diýär Gafir suresiniň 60-njy aýatynda. وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله تعالى رسول الله aytya وقال ربكم Rabbiniz size aytdy diye ud'uni استجب لكم. Diňe menden doga dilegler edin. Diňe menden soran استجب لكم. Men sizin doga dileglerinizi kabul ederim diye. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti ve aytdi diye. Ve mana doga dile etmeklikten, mana ibadet etmeklige ulumsuluk etýänler näme seyedhuluna cehenneme. Olar cehenneme girerler dahirin. Yani mutezellilin, khar, zelil edilip näme cehenneme salnar diye. Indi şu ayetin başynda näme diýdi? Ve qala rabbukum ud'uni. Rabbiniz size aytdy menden doga dile edin. Diňe, başga hiç kimden etme. Haçanna menden doga dilegler etseňiz men size näme jogap beren, doga dileglerinizi kabul ederim dedi. Soňra näme aýatyň soňunda maňa ibadet etmeklige ulumsuluk etýänler näme har zelil edip cehenneme salar dedi. Aýatyň soňunda näme doga dileg etmeklige ibadet etmekligini aýtdy, ibadetdigini aýtdy. Şoň üçin biziň halkymyz näme doga dileg etmeklik, hajatyny soramaklyk, gyssananda Allah'y çağırmaklyk bu zatlar ibadetdir öýdenoklar. Ýok. Aytan tersine ibadatın en ulu görnüşi doga dile etmek. Bir Allah'dan soramak, bir Allah'ın çağırmak. Şu ayette näme emarallahu bi duaihi. Allah Teala näme gullarına buyurdu. Bir ödünden doga dile etmekligi, bir ödünün çağırmaklygyny. Ve semma zalika ibadet. Ve şun näme şu adam doga dile etmekligi näme ibadet diýip atlanardy. Onam nereden aldık ayetin sonundan innellezine yestekbiruna an ibadeti dedi. Ve şular ýalyk maňa ibadet etmeklige ulumsuluk etýänler dedi. Yani doga dile etmeklige ibadet eken. Ey an duai dedi. Yani maňa doga dile etmeklikden ibadet, maňa doga dile etmeklige ulumsuluk. Menden doga dile etmeklige ulumsuluk etýänler dedi. Şoň üçin käbir adamlara diňe Allah'dan dile diýsen ulumsuluk etýär. Yani özüniň ulumsuluk etýänlerinden bilenä. Gittiya näme ölüýüni ya yatan tümmök benneleri öwliýa salyhlar çağır. Emma Allah Teala şu ayetde Gafir suresiniň 60-njy ayetinde näme diýär? Ud'uni diýär. Diňe meni çağırın diýär. Diňe menden doga dilegler edin diýär. Ve ýene näme İmam Ahmed'in we Tirmizi'nin we Ibn Hibban rahimahullah'ın çıkaran hadislerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Doga näme diýilip soralan adama goýa jogap diýip bereni alyp ed-du'a huwal ibadet diýär. Aslan doga dile etmeklik şoň öýde ibadet we ibadatyň en uly görnüşi diýip jogap berdi. Şunu başga bir hadisem näme?
Ed-du'a mukhul ibade olum zayıf dedik, doğru değil mi? Yani dua dilerin manzı, ibadetin manzı dua diler dedi. Ol zayıf, ama sahih näme şu. Ed-du'a huvel ibade, goya näme şu wagtda ummatuna yüzleniyen ýaly. Ey ummatum, dua dilek etmeklik aslında ibadet diye. Şununmu? Emma bizinkiler diňe namaz okap, gurbanlyk bermeklik, näme ýagzy beklemeklik, ýa hac etmek ibadetdir eke. Ýok, ibadet bizim düşünüşimizden gaty manysy giň. Bizim pikir edişimizden görnüşi gaty kan. Şoň üçin fed-du'a huwa a'zamu anwa'il ibadeti diye. Ne ibadetlerin en uly görnüşi nämeken? Dua dilek etmek, çağırmak, hajatlaryny soramak. Femen da'a gayrillah, inni kimde kim näme? Allah'dan gayriyin çağırsa, tapawud ýok. Allah'dan gayriyin çağırdymy? Minel mevte, ölüyin çağırsın. Vel makburin, ya tümmök yatan tümmökleri çağırsın. Vel cin ve şeyatin, ya cinler, şeytanlar çağırsın. Evliyalar, salihinler çağırsın. Perişteler, peygamberler çağırsın. Şonun eden amalına näme diýilýär? Fakat aşraka billahi şirkel ekber. Olaýar näme? Uly şirk etdi diýär. Näme üçin? Täsen näme? Ibadet diýilýän zady Allah'dan başga ýoluny näme? Sarp etmeklik näme diýdik? Şirk diýdik. Şoň üçin Allah Taala näme diýär? Jin surasının 18-nji ayetinde. Ve ennel mesacide lillah fela ted'u ma'allahi ahada. Ibadetlere yeketek haqqyl bir Allah'dır diýär. Şonuň üçin siz fela ted'u ma'allahi ahada. Şonuň üçin siz näme? Allah bilen bilelikde hiç kessen näme? Dua dilek etmem diýär. Yeketek bir Allah'dan näme? Soran diýär. Ibadet edilýän ýerlerde diňe Allah ibadet edilmek edilşýärlik diye näme ibadetlerim näme bir Allah edilmeli. Dua dileklerim näme bir Allah näme edilmeli. Ve ennel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi ahada. Mescitler ibadet edilýän ýerler näme Allah üçin Allah ibadet etmek üçin gurulan ýerlerdir diye. Şonuň üçin siz näme Allah bilen bilelikde hiç kese näme çağırmaň, olardan dua dilek etmeň diye. Ve yine Gafir surasının 14. ayetinde näme diýär? Fed'ullaha muhlisina lehu'd-din. Näme? Halisan lillah, araf şirk goşmasyzdan bir Allah'dan näme dua dilek edin diýär. Fed'ullaha bir Allah'ın çağırın, muhlisina lehu'd-din. Bul ibadetiňizi näme halisan lillah, Allah üçin edin. Ona hiç bir zada näme şerik goşmaň diýär. Yani muhlisina lehu fi'd-du'a. Yani dua dilek ibadetinden näme bir Allah edin, bir Allah'ın çağırın, bir ondan dua dilekler edin, bir ondan soran. Näme halisan lillah, arafta Allah üçin edin, Allah'dan gayri hiç kimi näme ona şerik etmeň diýär. Fesemmed du'a dinen diýär. Görýän şu ayetde dua dilek etmekliň özüň kulli ýöne dini wagtlanlar diýär. Kema semma fil ayetil uhra ibadeten. Başga ayetde näme Gafir'in 60-njy ayetinde ibadet diýip dua dilegi. Bu Gafir surasının 14. ayetinde de dua dilek etmekligi din saýdy. Goýa näme dua dilegine şirk getireni dinine şirk getireni alaga demekdi. Şol üçin dua dilek diýilýän gat uly meseleken, ibadetin en uly görnüşken. فإذن فالدعاء دين والدعاء عبادة لله عز وجل. دعاء ديمك نام دعاء دلقت مكلقم نام دينكن ديننكن عبادتنكن. شونشن بذاتlar نام دين الله حقنا edilmeli ve dua dilen dinni dua dagam نام وهذا مما يدل على عدم الدعاء. Buzatlarım نام delalet etýär. Dua dilen نام gati ullugyny ibadatlaryň içinde en ulu orun tutýandygyna delalet etýär. Ve yine delalet etýän zatlarına bu ayetler ve ennehu la yejuzu en yed'u gayrallah. Näme Allah'dan gayrileri dua näme Allah'dan gayrilerden dua dilek etmeklik. Ya Allah şerik etmeklik bolany oken. Näme üçin? Ne mesele şutada gelip çykýar. Näme üçin diňe Allah'dan soramaly? Başga hiç kimden soramaly. Mesele şutada gelip çykýar. Näme üçin? Diňe Allah'dan soramaly. Allah'dan başgadan soramaly. Allah hemme zady başary otyr. Allah hemme zady başary ýakan näme üçin başarmaýan etýär. Şunu. Eýem sen dua dilek edende Allah birini şerik etsen, ya Allah'dan çağırsın, Allah'ını çağırsın, ýene birlerini çağırsan, hem şu amalyň diýsen diýmesen,
Näme aýtar? Sen Allah'ın hemme zady başarýanlygyna inamyň ýoklugyny düşünýär. Şunuňmy? Ben hakykatdan %100 Allah'ın hemme zady kadirdygyna inanýan bolsam, Allah'ın hemme zady başarýanlygyna şeksiz şüphesiz iman etýän bolsam, näme problemi bar sende diňe Allah'dan soramaklygy? Näme problemi bar? Yok, şu zatlara iman edibem, bilýänlibem, näme? Şu meseleye gelende sen dawa etýän, jenjel etýän, näme? Yok, men öwliýany çağırjak, bunam çağırjak diýen. Eýem sen näme? Dilinden diýme, eýem sen şu amalyň näme bize duýdurýar? Sen Allah'ın hemme zady kadirdygyny şekin wadygy. Allah'ın hemme zady näme başarýanlygyny bir wagtyň içinde näme hemme benneleri ondan näme sorasy istete bermekligi, berip başarjaklaryny inamyň, imanyň ýoklugyny bize anlatýar. Hakykatdan näme sen Allah Taala hemme zady kadir, hemme zady berip başarýar, hemme hajatyny yerine getirip başarýar diýen bolsa. Näme şin onu sen näme şärik getirýän, Allah'dan gaýryny gözleýän. Wa huwa allazi iza da'awtahu fa innahu yaqdiru ala ijabatika ve yaqdiru ala i'ta'ika ma turid. Ve Allah Teala näme huvel qadiru ala kulli şey. Allah hemme zada qadir, hemme zada başarýar. Ve şofanna näme sorasan soran zadyň berip başarýar. Ve näme dilesen dileglerine jogap berip başarýar. Emma gayrullah, emma Allah'dan gayriler, ölüler, tümmökdäkiler, diriler, kim bolaýsyn näme? Senin hemme soran zadyň bermekligi näme ejir. Olar hiç zady başaranaklar, berip başaranaklar. Olarda oňalyk näme güýç, kuwwat ýok. Şonuň üçin näme bir yeketek Allah'ny çağırmaly bolýar. Seba surasynyň 22-23 aýatynda näme diýär Allah Taala? Qul ud'ullezina za'amtum min dunillah la yemlikuna mithqala zarratin fis semawati ve la fil ard ve ma lahum fihima min şirkin ve ma lahu minhum min zahir ve la tenfa'u şefaa'atu 'indehu illa limen azina lahu diye. Ayet olur diye. Ud'ullezina za'amtum min dunillah. Ayet ol müşriklere, Allah'dan gayrilerden doğa dile getýänlere. Çağırın Allah'dan başgasy doğa dile getýänlerine. Öwliýan çağırýan, pir çağırýan mı? Çağır diye, sora diye, näme hajatyň bolsa. La yemlikuna mithqala zarratin fis semawati ve la fil ardi. Ve ma ve la fil ardi diye. Olur diye, näçe çağıray diye, hatta zerre kadar sorasaňam diye olur. Asmanyna ýerde näme? Zerre kadar zadyň başaranaklar diye. La yemlikun olan elinde näme? Zerre kadar zat ýok diye. Yerde gökde hiç zat mülkünde däl olan diye. Şoň üçin siz beýle näme? Butlaňyza buýsanýan bolsaňyz, gawrlaňyza çokunýan zatlaňyza buýsanýan bolsaňyz, goýa jedil edip görülýän ýaly. Dawa aýt olur diye. Kul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyuruyor Allah Teala. Ayet olur diye. Ud'ullezina za'amtum min dunillah. Bolýa bol çağırın. Mene şu taýda Rabbim plan berdiysem Peygamberimize gonur Allah Teala berýärdi. Dogry dämi? Allah Teala'dan Peygamberimiz dilep şu Uhud'u gyzyllan etdiýän bolsa gyzyllan etdiýärdi. Yani Rasulullah anamy wady etmedi. Yani eden bolsa berýärdi. Ne sen Rabbiňa berýärdi, inni olaram hakykatdan näme? Şoňalyk sayan mosor öznäme butlaryny, gawrlaryny, öwliýalaryny kul aýdolary ey Muhammed diýär. Ud'ullezina za'amtum min dunillah. Bol doga dilegedin, çağırın, soran, ha? Allah'dan başga näme? Hudaý tutunandan diýär. Hajatlarymyzy ýerine ýetirýär, näme sorasak berip başarýar diýenleri çağırın. La yemlikun. Bol biderek zatlaryny goýun diýär. Olar näme? La yemlikuna mithqala zarratin fis semawati we la fil ard. Gökde yerde zerre kadar olan eline zat yok diye. Zerre kadar sinek sorasan sana beren aklar diye. Ne edip ondan sen näme Allah bilen bilelikde olur çağıracakmışsın ya da näme Allah'ın düýünden taşlap diňe olur ýykyljakmışsın diye. Zerre kadar ellerine zat yok diye. Ve ma lahum fihima min şirkin ve ma lahu minhum min zahir diye. Ve aslan näme yer gök yaradylanna olur näme şulan yaradylmaklygyna goşandam ýokdy diye. Şunu Allah bir öýde göğü asmany ýeri yaratdy şunu. Indi şu yeri 7 gat asman 7 gat yeri näme? Hiç bir zada şäriksiz, hiç bir zada mätäşsiz Allah Taala. Ýöködi yaratmaklyga kadir bolan Allah.
Biziyalık ecid kulun bir soruyanca ağacık zadını bermekliği ecid gelir ötüyen Allah Teala. Ebeden ecid gelmeye. وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ Hatta Allah Teala näme bu yedigat asmani, bu gad yedigat yer yaradanını olordan näme yardımçısam yoktu diye düşünüyorum. Allah Teala şerik bolanam yoktu asmanlar yerler yaradanını ve Allah Teala näme ol çokunulan zatlardan näme yardımçısam yoktu. Siz çokunayanlar şu zatlara diye. Olan hiçbir Allah yerler asmanlar yaradanına şerigem değerli, ha zahiram değerli, yardımçım değerli diye. Bir Allah'ın öğüdü yarattı diye bu zatlar. Çok şunu Allah Teala'nın azamatını näme fikredik görmeli. 7 kat asman niliyanlardan ulu da, 7 kat yer niliyanlardan ulu da, gün, ay, yıldızlar bu zatlar katı ulu da. Senin şu şekilde näme kamil yaratılmaklığın katı ulu da. Şu zatlar başaran Allah sen oğul dileğinde vermedi ötüyen. Ya arsıkal devletim näme aç diyeğinde açmadı ötüyen. Ya hassan kutullur diysen kutullurmadı ötüyen. وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ diye. Ve hatta olurdan şefaat umid ettiyenem olsanız la tenfe'u şefa'a indehu diye. Onun yanında şefaat edecekler şefaat'dan näme la tenfa size peydası değmeye diye. İlla limen edine lehu. Hatta şefaat'dan kime izin veren mi olsa, kime ursat veren mi olsa şu ediviliye diye. Siz şoň üçin näme şefaat'dan en sonunda Allah'dan çözülmeleken näme? Onna sen Allah'dan dile diye. Ey Rabbim näme sogabym eksik gelip günahım kan gelip men bir näme ýazykly kulun şefaat emätäç olamda. Rabbim meni näme şefaat etjeklen şefaatından meni mahrum etme. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatından meni mahrum etme dip şefaati kimden dilemeli? Allah'dan dilemeli. Şunuňmy? Şoň üçin biz ehli sünnet vel cemaa biz şefaati inkar edemiz. Emma näme dini tümmek bolan, dini gabır bolanlar näme biz hasanna näme şefaat Allah'dan dilemeli. Beylekler şefaat edibilen aklar diyemezler. Biz şefaatı inkar etýänler söýker. Yo biz şefaat inkar edemiz. Ýöne näme Allah'dan bidin şefaat näme ýokdugyny inkar etýär. Allah'dan bidin şo şefaat edip bilýänem bolsa näme öz wastaklaýyn ursat berilmesizden baryp oňa buňa şefaat näme edip bilmeýändigini aýtýar. Emma näme Allah şefaat näme bermeklige, etmekle ursat berse, Peygamberimiz şefaat etýär we beýlek peygamberler şefaat etýär. Salih amallar şefaat etýär, şehitler şefaat etýär. Eden salih amallar şefaat etýär. Şefaat inkar eden musulmanlar. Aslı ulamalar arasında gurrunma. Şefaatı inkar eden musulmanlar. Sen şefaatı inkar etsen goya Allah'ın ayetlerini, Resulullah'ın hadislerini inkar etdiň bolýar. Şunuňmy? Şefaat ba ýöne näme? Allah Teala olordan, bolýa olur asmany yaratmanlar, yerlerem yaratmanlar. Ýöne biz diňe şefaat umid etýäsip, doga dilek etýänem bolsaňyz, olaň şefaatdan peýdasy näme size ýetenak diye. Size bir ýeriniň şefaaty ýetjegem bolsa, şoňa Allah ursat bermeli, şefaat etmeklige we şefaat etjek adamsyna näme Allah razy bolmaly. Bar sen şefaat ediber diýilen taňam näme? Ol islam adamsyna şefaat edibilenak. Şo şefaat etjek adamsam Allah'ny birleyen tawhidi adam bolmaly, müşrik adam bolmaly. Soň ýene Allah Teala Ahqaf surasının 5. ayetinde näme diýär? وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. Subhanallah. وَمَنْ أَضَلُّ bundan aňyrda adaşanmamy diýär. Bul amaly etýänden aňyrda adaşan adam mamy diýär. Bu amal etýän, bu amal näme? Beýle adaşmaklyga, azmaklyga eteren amal nämeken? Mimmen yed'u min dunillah. Allah'dan gayrilerden doga dilek etýärler diýär. O doga dilek etýänler la yestecibu lehu. Ol doga dilek etýänlere jogap berip başarynaklar. Kıyamada seni çağırsalar diýär. Kıyamada seni çağır diýär olary. Vaidatdi, medetdi, kömekdi, şefaatdi, yetişdi. Näme? Kıyamada seni çağırsaňam diýär Allah'dan gayrini. Olur size cevap berip bilenaklar diye. Ve aslan an duaihim gafilun. Aslan olur size näme? Dua dilek etýänleriňizden gafil diye. Asla olur sizin olur çağırýanlygyňyzdan bilenaklar diye.
Şunu etýänlerden aňyrda adaşan adamlar ýok diýer. Allah'ın derýähinde, Allah'ın ýanyna iň adan adam kim eken? Kıyamada çenne çağırlanna da näme jogap berebilmejek. Hiç bir hajatyny berebilmejek näme? Allah'dan başga zatlar çağırmaklyk we aslan olar sen näme? Doga dile getýäniňi bilen aklar. Şoň üçin näme? Abdülkadir Ceylani'nin çağır Rasulullah diýip gyýyr. Aslan olar sen doga dile getýäniň ondan näme? Zat sorýanyňy bilen aklar. Son yana näme de in tad'uuhum la yesma'una du'aakum diýär. Fatır 14. Eger siz olar çağırsaňyzam näme in tad'uuhum inni özüňkä tutduň diýär de. Müşrik bolýanam ozam çağırjak diýär. Näme? Bolýa çağır diýär. Näme meselen şö diýär. Sen çağırmaklyň näme meselen şö diýär. Hiç mesele şöden ok diýär. Şunu. Bolýa näme müşrikliğe doňjak diýdim. Şunuňmy? Allah'ın çağırmamda näme ýan ozam ýanaýyn diýär käbir adam. Näme öwliýa pirler çağırjak diýär. Bolýa çağır käsge bular çödýän bolsa. Hiç sat çöden ok. Şo çödme ýanyny Allah Taala aýdyp näme diýär. En tad'uhum la yesma'una du'aakum. Bolýa siz olar çağırsaňyz diýär. Käsge olar siziň näme çağırýanyňyzy eşitýän bolsalar diýär. Soňra näme diýär? Walau sami'u. Birden eşitýänem bolsalar. Mastajabu. Käsge olar size näme jogap berip bilýän bolsalar diýär. Eşdenakenler. Eşdäýselerem siziň näme doga dilegleriniňize jogap berip hajatlaryňyzy, maksat muratlaryňyzy berip yerine ýetirip biljek geleken. Näme peýdasy var onu olardan çağırmaklykdan. Emma Allah'ın çağırsan eşitýär. Jogap berýär. We näme sorasaň bermekligine näme qadir başarýar. Näme gerek buňalyk näme müşrikçilik, azgynçylyk. Näme diýär in tad'uuhum la yesma'u du'aakum. Bolýar. Käsgän olar çağırsaň adam diýär. La yesma'u du'aakum. Olar siziň olar çağıryp, olardan doga dile getýänleriňizi eşden aklara diýär. Näme üçin? Liannahum amwat. Zaten olar ölüler diýär. Öl adam nerden eşden? Ew cemadat ya da doň gaty zatlar. Şunu bir agacı çağırýan, bir çöpü çağırýan. Nädip cemaat doň zatlaryna meslen. La tesma dua ölü diýilýän zat, doň zatlar, daşlar, çöpler, tümmekler, gawrlar, obatlar eşden aklar. Bolýa jedeletlik utulluk wala usamiu eşdiýä diýip Allah. Mestajabu jogap berip başarnaklar. Bolýa jedeletlik utulluk ayet ýasadyň, delil ýasadyň. Näme yalan ýagşyryk, näme toslama kıssalar ýasadyň, rowayatlar ýasadyň. Eşdiýä diýip mestajabu jogap berip başaranaklar. Yani ne ilmanyda jogap berip başaranaklar. Hiç hajatyny ýerine ýetirenok. Sen sözüňe gaýtaryp berip başaranaklar. Ma yaqdiruna alal ijaba. Olar näme seniň soraýan wagtlaryň berip başaranaklar. Näme üçin? Liannahum fuqara, olan öýde Allah'ın rahmetine näme mätäç garyp bullar. La yemlikuna şey'en, olan elginde mülkünne zat yok. Öllü gutordu. Hatta hayatında mülkü bolan adam öllü näme bolly? Tereke bolly. Düşündüňmi? Adam öllü näme? Heleyi talak maly terek diýerler. Düşündüňmi? Heleyi talak maly telek diýerler. Näme telek diýdigi? Öllüň heleyin talak bolýar, malyň hem telek ýygyňdaky taşlap gitýän sen. Ölen soň hatta näme? Bile ýaşan nikah bilen alan heleyiňe de elkin ýok. Biri gelýär, guda bolýar, öýlenýär. İkinji de bolýar, birinji de bolýar. Hatta şo heleyiňe çennem sen mülkün ýok. Öllüň malyň dagatýa miras berýär, gitdi hemmekşe. Sen öz mülkün bolan adam ölen soň çykýan eken. Näme üçin beri bilen aklar öldüler, sen çağırýan, soraýan zatlaňy. Näme? Liannahum fuqara'un la yemlikuna şey'a. Zaten olar näme? Garip. Olar öldüler. Bir näme? Hossanyň üçin ölenmez 2 metr kepenli gitdiler. Olar näme? Gurşogyň paýy, ýeriň paýy. Olar bir hepde bir gün näme? Onuny olam dagat. Onyňa da zat galmady. Şunuňmy? Şoň Allah Taala ýa aýtdyga sebäg 20-nji aýatyny, 22-nji aýatyny. La yemlikuna mithqala zarratin fis semawati wala fil ard. Yani olaryň näme asmanyna, ýerde gökde zerre kadar mülkünni elinde zat ýok diýdi. Na Allah'ın aýatyny ananmaýan adam bolsa näme? Ondan başga näme söz bilen ol adamyny ananlap bolmaýar. Fe keyfe yed'una ma'allah inni. Bu çağırlayan adamlaryň, çöpleriň, ölleriň, tümmeklerin halyşyňalyk Allah'ın aýdyşýalyk boldy. Näde bonna olar näme? Allah bilen bilelikde olar çağırıp olardan doga dile gedip bilýärler. Olu sorak. Bel keyfe yutraku du'aullah ve yusrafu du'a li gayrillah min haula ulama. Ve in ermede diye bilelikde çağırýanyň kydanam näme? Allah'ın taşlap diňe näme ölüni, ýa näme doňgatlar çağırýanyň diýer.
Ne dip diye? Ayna aqulu bani Adam. Ne bizim ne soram? Adam oğlunun näme akly niräkdi? Ayna aqulu bani Adam diye. Adam oğlunun akly niräkdi diye. Şu zatlar eşitip bilip näme? Bir Allah'ın rahmetine ödü mätäç, guly, asmanna yerde gökde, zerre kadar eline zat yok näme? Adamları Allah'ın öwözüne tutup Allah'ın çağırşalyk olardan çağırýar. Allah'dan hajat soraşalyk olardan zat sorýar. Ayna aqulu bani Adam diye. Nirde Adam oğlunun akılları, niräkdi diye. Tad'u unasan la yesma'un. Senin doğa dileklerini eşitmeyen adamlar çağırýar mı diye. Walau annahum sami'u, eger eşitaytelerim diye. Lem yaqdiru alal icabe. Senin doğa dileklerine cevap vermeklige kadir däl olur, başaranaklar diye. Liannahum la yemlikuna şey'en, zaten olan milkinde hiç zat yok. Şoň üçin näme? Buna gömüp gaýtýarlar. Bir mollany, bir piri, ertirem näme? Bunu çağırýarlar. Düýün gömüp gaýdan adamlaryny bugün näme? Gyssananlaryna çağırýarlar. Pikredik görse adam, şu çağırýan adam. Şunu adam şu pir düýün ölüpdi, dogry dämi? Şunu gömmesek ödünü gömü bilen akdy, yerler bilen akdy. Şunu yuwmasak ödünü yuw bilen akdy. Şunu kepenlemesek, çukurunu gazyp ertmesek, şu zatlar öde edip başaran akdy. Nime nädip bunu çağıraýyn? Bar düýünler 100 ýyl mundan gömülipdir. 100 ýyl, 1000 ýyl, 2000 galyber. Şu 2000 ýyl mundan ömelen bolsa, ödünü yuwup kepenlep gabyryny gazyp, ödünü ertdimi? Şu wagt ölenin wagty zamanasyndaky adamlara mätäşdi. Şu zatlarda indi sen gelip nädip öz cesedini awraýly yuwup gömüp kepenlemene näme ilemätäç bolan adam öde moment ölen wagtyny entek eti çüýräne sünki pytyrana sen eýäm näme näçe aýlar ýyllar mung ýyllar geçen näme etinden sünkinden hiç zat kalmady. Nädip çağırýar? Şu wagtyny eti sünki ýerine ýa ruhy çykdy, bedenin näme gyzgany gidene. Şu halyny özüne ödü peýda berip başarmady. Indi sen şeýle bar adamlar çağırýar. 100 ýyl geçdi, etten sünkden zat kalmady. Ruhun gyzgynlygyndan zat kalmady. Toprağa öwürli. Nädip olar sana hajatyň bersinler? Nädip olar sen soraýan zatlaryny bersinler? Hakykatdan näme? Ýene şu soragy gaýtarap bermeli bolýar. Ayna aqulu bani Adam. Adam oğlunun näme? Aklyna näme bol? Adam oğlunun akly niräkdi diye. Tayyip. Ýene näme? Wal isti'ana diye. Birinji gornuşy näme diýdik? Doga dilegin en uly gornuşy näme? Doga dileg etmeklik diýdik. Enne ikinji gornuşy näme? El isti'ana. Kömek, ýardam soramak.